Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 25-nji maýy hepdeniň penşenbe güni efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. NATO'nun baş sekretari Jens Stoltenberg'in aýtmagyna görä Birleşik Agdalary 25-nji maýda geçiren duşşugynda NATO'nun Islam döwleti atly ekstremist topara garşy halkara koalisiýasyna gatnaşmak barada ulalaşypdyr. Bu NATO'nun terrorizme garşy görüşe goşandy barada güýçli syýasy işaret berer diýip Stoltenberg 28 Agdaly harby birleşik liderleriniň Brüsselde geçiren duşşugynyň öňü tirasynda aýtdy. Bu duşşuga Birleşik Ştatlaryň prezidenti Donald Trump ilkinji gezek gatnaşdy. Şol wagtda Stoltenberg bu planyň NATO'nun Islam döwleti toporuna we beýleki ekstremist toporlara garşy görüşde Siriýada we Irakda söwüş roluny öz üstüne almagyny göz öňünde tutmaýanlygyny belledi. NATO'nun 28 agdatynyň ehlisi 68 ýurdy öz içine alýan Birleşik Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky global koalisiýasynyň düzümine girýär. Bu koalisiýa Islam döwleti toporuna garşy görüşmegi maksat edinýär. Emma NATO Birleşik Ştatlaryň batyşyna garamazdan gurama hökmünde bu görüşe mundan gatnaşmandy. Guramanyň Fransiýa, Germaniýa we Italiýa ýaly ýurtlarynyň bu karara garşy çykandygy habar berilýär. Ortiýet harby türgünleşikler üçin Täjikistanda Iskander M kysymly taktiki ballistik raketalary iýerenligini ma'lum etdi. Moskwa raketalaryň bu görnüşini Merkezi Aziýa ilkinji edek iýerýär. Ortiýetiň Merkezi harby regionunyň goşun ýolbaşçysy general polkovnik Vladimir Zarudnitski 25-nji maýda Yekaterinburg şäherindeden çykyşynda agdalan raketa sistemasynyň Duşenbe antiterror 2017 atly harby maşklarynda ulanyljakdygyny aýtdy. 30-njy maýda we 1-nji iýunda geçiriljek bu türgünleşikler gararsy döwletler arkalaşygynyň terrora garşy merkezi tarapyndan geçiriler. Ortiýetiň Täjikistanda 7000 çemeti harbisi bar. Olar Ortiýetiň bu ýurtdaky harby bazasynyň 3 sany bölüminde ýerleşýärler. Awganistan bilen uly serhede eýip bolan Täjikistan Ortiýetiň täsiri astyndaky kollektiwliň howpsuzlyk ulalaşy guramasynyň düzümine girýär. Emma şol wagtda Birleşik Ştatlar bilen hem harby hyzmatdaşlyk alyp barýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleyijileri, siz täzelikleri dinleýärsiňiz. Özbekistanyň Uzbek Energo kompaniýasy we Türkmenistanyň Energetika ministrligi elektrik energiýasynyň tranziti we aktarylmagy barada şenbe güni ulalaşyk baglaşdylar. Media maglumatlaryna görä Türkmenistanyň we Özbekistanyň prezidentleriniň 20-nji maýda Abadada geçiren duşşugynyň ideýany baglaşylan ulalaşyga Türkmenistanyň energetika ministri Çary Murat Purçekow we Özbekistanyň vice-premieri Golomjon Ibragimow gol çekipdir. Ulalaşygyň Türkmenistandan elektrik energiýasynyň Özbekistanyň energi sistematy arkaly Gazagystana we Kyrgyzstana geçirilmegini göz öňünde tutýanlygy media serişdelerinin maglumatlarında habar berilýär. Şeýle-de ulalaşyk Türkmen Energo kompaniýasynyň Özbek Energo kompaniýasynyň öňündäki bergesiniň hasabyna ulalaşylan bahadan elektrik energiýasyny bermek boýunça meseleni öz içine alýar diýip gazeta Uz neşri Özbekistanyň prezidentiniň aparatyna salgylanyp habar berýär. Britaniýanyň premier ministri Theresa May Birleşik Ştatlaryň prezidenti Donald Trump bilen duşşugynda iki ýurdyň arasynda paýlaşylýan aňtaw maglumatlarynyň howpsuz bolmalydygy barada anyk aýtjakdygyny ma'lum etdi diýip Britaniýanyň Medbuat Birleşigi Täzelikler agentligi habar berýär. 25-nji maýda peýda bolan bu maglumat Britaniýanyň polisiýasynyň 22-nji maýda Manchesterda konsertde bolan bombaly hüjüm barada aňtaw maglumatlarynyň Birleşik Ştatlar tarapyndan paş edilmegine we munyň gözlegdäki bomba ýatan adamy tapmak boýunça dagallalara ziýan ýetirmeginden aladalanma bildirýänligi barada berilen habarlaryň ýa-da gabat geldi. May hökümetiň adatdan daşary howpsuzlyk geňeşi Kobranyň maslahatyny geçirdi. Bu maslahat hüjümden bäri 4-nji gezek geçirilýär. Resmiler janyny geçen hüjümçi bolmakda guman edilýän 22 ýaşly Salman Abediň toporuň agzasy bolmagyny çak edip onuň ýaranlaryny gözleýär. Hüjümüň netijesinde 22 adam wepat boldy we 60 çemet adam şol sanda çağalar yaralandy. Britaniýanyň resmiýetleriniň we howpsuzlyk boýunça ýolbaşçylarynyň geçirilýän derňewleriň detalarynyň Birleşik Ştatlaryň media serişdelerinde peýda bolmagyndan gahar gazap bildirenligi habar berilipdi. Britaniýanyň resmiýetleri bu maglumatlary destinä tasdiklamady.
Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňyz. Gepleýär Azatlyk radiosi efirde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Anurwan. Aşgabatdaky mekan köşkünni halal dehmet Bagtyar Durmuşady bilen maslahat geçirilip prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň may aýynyň başynda korrupsiýa garşy eglan eden ähli halk göreşiniň tutuş jemgyýetçilik tarapyndan gollanylýanlygy bildirildi. Bu halk gollaw prezidentiň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Ýaýlym Berdiýew hemde mejlisiň başlygy Akça Nurberdiýewa ýurtda paraxorlygyň we korrupsiýanyň soňuna çykmak boýunça ýürüýte programy işläp düzmek tapşyrmagynyň ýa-ýanyna gawat geldi. Bizim jemgyýetimizde korrupsiýanyň döremegiне getirýän sebäpleri we şertleri aradan aýyrmak. Bu maksatnamagam esasy maksady bolmalydyr. Şu aralykda Türkmen Medeniýeti mejlisiň korrupsiýa garşy göreş baradaky programmany işläp taýýarlamak boýunça toplumlaryň çärelerini görýänligini habar berdi. Azatlyk radiosynyň hökümetdäki Anamdar çeşmesiniň beren maglumatyna görä häzir korrupsiýa garşy göreş boýunça ýürüýte bir döwlet komiteti töredilýär we ol häzir içinde bar bolan harby hemde hukuk goraýjy guramalardan öz başyna işlemeli. Şol wagtda hukuk goraýjy işgärleriň arasynda korrupsiýa garşy göreş komitetine işe girmek üçin näçe para bermeli barada gurrun edilýär diýip Anamdar çeşme aýtdy. Onun sözlerine görä resmiýetlerin arasynda korrupsiýa garşy eglan edilen täze göreşi anamsyz garaýan, gülýän adamlar da bar. Şonuň bilen birlikde ol korrupsiýa derneğleriniň has giň germe eýe bolýanlygyny, türme batlan adamlaryň köpelmek ähtimallygyny öýdürýär. Emma muňa garamadan resmi Aşgabat korrupsiýa galmagarynyň gapdary bilen garaşsyz habar feriştelerine çykan we resmi habarlara laýyk gelmeýän maglumatlara hiç bir reaksiýa bildirmeýär. Mysal üçin Türkmenistanyň Kronika saýty we Azatlyk radiosu öz çeşmelerine salgylanyp, olarky vice-premier Batyr Ereşowyň özüne sanlygyny habar berdi. Azatlygyň hökümete ýakyn çeşmesiniň tasdiklamagyna görä Batyr Ereşow öz öýüni Wannaly togda özüne asypdyr. Adat bolşýaly sürüji ona ýer sagatlar öýüniň işigine garaşýar, emma ol öňkü çykýan wagtyna çykmaýar. Sürüji gapynyň jaňyny basýar. Gapyny vice-premieriň aýala çýar we ýygyny adamsyny gözlemäge diýär. Emma ol Wannaly togyň içinden gulplanan gapysyny açyp bilmän sürüjini içerik çagyrýar. Şondan soň gapy açylýar we olar bolan işi görüp polisiýany çagyrýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi telefon gurrungyny aýtdy. Çeşmenin tasdiklamagyna görä öňkü vice-premieriň ýokartyndaky bulutlar ýanwar aýyna Aşgabatda gurulan we sentýarda ulanmagy berilen täze halkary uçur mendiliniň binalaryna dören näsazlykdan soň garalyp başlaýar. Azatlyk radiosu Türkiýanyň Polimex guruluş kompaniýasy tarapyndan 2,13 milliard dolara gurulan binada dören näsazlyk hakynda şu ýylyň ýanwar aýynyň başynda habar beripdi. Hökümete ýakyn çeşmenin tasdiklamagyna görä täze gurulan uçur mendiliniň binasyndaky näsazlygy derneğen ýürüýte komissiýa onuň guruluşyny yaramaz hili sementiň ulanlygyny ýüze çykarýar. Ähli zat Ereşowyň gözegçiligindäki sement zawodyna geçirilen barlygdan soň başlandy. Apreliň ortalaryna hukuk goraýjy işgärler sement zawodyna duýdansyz reýt geçirip ýetmezçiligiň şeýle de uly möçberdäki paraxorlygyň üstüne açdylar. Munyň ýyly bilen Ereşowyň ogly uly mukdardaky pul ferişteleri bilen saklandy diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi maglumat beripdi. Emma Türkmen häkimetleri bu aýdylýanlar ne tasdikleýär ne de ret edýär. Azatlygyň Anamdar çeşmesiniň maglumatyna görä, olarky baş prokuror Amanrat Haliýew hem tutsak edildi. Onuň ýokary okuw jaýynyň 5-nji kursynda okuyan ogly bolsa okuwdan çykaryldy. Anamdar çeşmesiniň tasdiklamagyna görä korrupsiýa we beýleki paraxorlyk faktlaryny aýplanan adamlaryň derneği dowam etdirilýär we bu iş öňkü resmiýetlerin garnaşlaryny, çağalaryny işden we okuwdan çykarmak çäreleri bilen utgaşdyrylýar. Ma'lum bolşýar prezident Berdimuhammedow ýakyn garnaşlar suç jogapkärçiligine çekilen adamlaryň ýol başçy wezipeleri bellenmeliliginiň kanunlaşdyrylmagyny talap edýär. Emma beýle adamlaryň çağalarynyň okuwdan çykarylmagy barada entek zat aýdylmandy. Döwlet eýçiliginde Türkmen Medeniýetining maglumatyna görä Türkmen parlamenti prezidentiň tapşyrygy esasynda hereket edýän jenaýat kanunçylygyny kämilleşdirýär. Ýatly diýär, prezident Berdimuhammedow 12-nji maýda geçiren hökümet maslahatynda paraxorlyk we korrupsiýa üçin bellenilýän jeda çarelerini has güýçlendirmegi we paraxorlyga baş goşan adamlaryň günälerini geçmezligiň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän.
Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň prezidentine hatlar atly täze ýürite proýekte başlaýar. Bu proýektiň çäginde okuyjylarymyzdan we siz dinleyijilerimizden gelip gowşan hatlary radio gepleşiklerimizde we azathabar.com web saytymyzda dikkatiňize ýetireriz. Şeýle hatlaryň ilkincisi Aşgabatly mollimden gelip gowşup, şol haty häzir siziň dikkatiňize hödürleýäris. Hormatly prezident Gurbanly Berdimuhammedow, men şu ýylyň 8-nji maýynda kanuny dynç günümde Aşgabatda işe çykmaly edilen mollimleriň biri işden gowulmakdan gorkup adymy aýtmaýaryn. Size maglumat üçin aýsam, Aşgabat şäherindäki 47-nji, 48-nji, 50-nji, 51-nji, 52-nji we 55-nji mektepleriň mollimleri Olimpiya şäherçesiniň golaýyndaky ýan ýollaryň guruluşy galyndylaryna, beýleki hapalary ýygnamaga mejbur edilen bolsa, paýtagtyň beýleki etraplaryndaky mektepleriň mollimleri hem öz mektepleriniň töwereginde hapa haşal otlary goparmaly, arıklary ýan ýollary arasalamaly edildi. Mollimlerde bu işleri etmek üçin goýberilýän döwlet serişdelerini nire gidýär diýen soraw döreýär. Emma işini ýitirmekden gorkýan adamlar soraw bermekden gorkýar. Şu we beýleki ýagdaýlar ýurduň mekteplerinde çağlara berilýän bilimiň derejesini ýyl-ýyldan pete gaçyrýar. Sebäbi bir tarapdan ýurtda mollimleriň mertebesi basgylanýar. Olar yumuş oglany hökmünde öz kärine, hünärine dahyly bolmadyk işlerde ulanylýar. İkinji tarapdan ýowarlar, çäreler olaryň wagtyny ogurlaýar we elini işden sowudýar. Bu ýagdaý mollimiň soňu bilen öz hünärine, professional taýýarlygyna sowuk sala garap başlamagyna, netijede onuň işine bolan ihhlasynyň peselmegine getirýär. Emma bu mesele barada mollimler gazetinde ýa beýleki metbuat serişdelerinde gurrun etmek bolmaýar. Ýoksa meniň kardeşlerimiň köpüsi şol sanda çağasyna gow bilim bermek isleýän enatalar ýowarlaryň we çäreleriň çağlara berilýän bilimiň hiline ýetirýän uly ziýany hakynda aýtmak isleýär. Emma biziň metbuatymyzda diňe bilimdäki problemalar hakynda däl, hiç bir problema barada gurrun etmek bolmaýar. Biziň bilim pudawmyzda dowam edýän problemalar, çağlara berilýän bilimiň derejesiniň pes bolmagy diňe mollimleriň, enatalaryň problemasy däl, bu ýurduň problemasy. Sebäbi wagtynda zerur bilimleri we endikleri öwrenmedik çağlar ertirki gün ýurda ýük bolýar. Siz 2007-nji ýylda prezident bolanyňdan soň ýurtda geçirilýän ýowarlaryň, köpçülikliň, çäreleriň we dawaralaryň sany ýyl-ýyldan köpeldi we olaryň sany barada her ýylyň aýagynda ministrler kabinetiniň mejlisinde hasabat berilýär. Metbuatda edilýän gurrunlardan, vitse-premierleriň berýän hasabatlaryndan bu çäreler gowy oňyn iş hasaplanýar. Emma olaryň mollimleriň, okuwçylaryň näçe wagtyny ogurlaýandygyny, ýurduň ykdysady ösüşini näçe ýyda çekýändigini hasaplayan ýok. Bizde azat bazar ykdysadyetine geçilendi aýdylýar. Eger şeýle bolsa, azat bazar ykdysadyeti şertlerinde wagt pul bolmaly. Mollimleriň, çağlaryň bilimi geljekki nesliniň döwrebap adamlary bolup ýetişmegine sarp edilmeli wagtyny köçede durup el çarpmaga we baýdak galgatmaga sarp etdirmek odaly döwletiň bilime goýberýän serişdeleriniň uly müçörde ýitirilmegine getirýär. Gaýtalap aýdýaryn. Mollimleri, okuwçylary okuw we kanikul wagtynda dynç günlerinde ýowarlara, çärelere sürmek diňe ýurduň bilim pudawyna urulýan zarba däl. Eýsem Türkmenistanyň geljegine, ykdysady ösüşine, awadançylygyna urulan zarba bolup durýar. Soňky 10 ýylda çağlaryň gatnaşmaly çäreleri, çäreler sebäpli satyn almaly eşiklere, mektepleriň remontu üçin enatalardan ýygnalýan pullar, üstesine mektepde geçilýän sapaklaryň barha kän siýasylaşdyrylmagy, bularyň hemmesi birleşip siziň başlan bilim özgertmeleriňizi püçege çykarýar. Raýatlaryň geljege bolan umydyna zarba urýar. Hormatly Gurbanly Berdimuhammedow, Aziýada 2017 bolsa mollimler, okuwçylar üçin ýene bir goşmaça dert boldy. Mollimler odalan maşgala eklenjine yetmeýän aýlyklaryndan Aziýada pul geçirmäge mejbur edilýär. Çağlaryň okuw wagtlary üýtgedilýär. Bu zatlary hiç kim razy däl, emma adamlar gorkudan dymmaly bolýarlar. Siz häkimet başyna geçip bilimli, ýokary hünärli adamlary ýetişdirmek, ýaşlara döwrebap bilim bermek barada gurrun edip başlanyňyzda mollimleriň iş saatlaryny azaldyp, aýlyklaryny köpeldip, okuw ýyllaryny uzaldyp, öňkü prezidentiň bilim pudawynda eden ýykgynçylyk
tapşyryklarını düzedip başlanyňyzda biz muallimler begenipdik. Şeýle-de siz başda çağlary syýasy çäreleri çekmezlik barada tapşyryk beripdiňiz. Emma soň bu zatlaryň ählisi tersine boldy. Men ýöne bir muallim we çağlary mektepde okuyan eneleriň biri. Özümi we beýleki muallimleri, enatalary juda alada goýan zatlar hakynda gysgaça şulary aýtmagy makul bildim. Hormat bilen Aşgabatly muallim Oguljahan. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Mekteplerde geçirilen soňky jaň dawarasy bilen baglanyşykly maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şu gün Aşgabatyň mekteplerine 11-nji sınıfy, ýagny mektebi tamamlayan okuwçylar üçin geçirilen soňky jaň dawaralarynyň şowkuny öňkü ýyllardaky bilen deňeşdirilenine pes derejede boldy. Aşgabatly synçy we ýazgy Amanmurat Bugaýewiň aýtmagyna görä, şu gün paýtagtyň mekdepleriniň tas ählisinde diýen ýaly ýerden geçirilen lineykalar adaty günlerdäkiden o diýen tapawutlanman. Ses gataldyjy enjamlar hem oturdulmandyr. Öňkü ýyllardaky ýaly mektepler şahardyr beýleki bedegler bilen bedelmändir. Bu barada ýazgy Amanmurat Bugaýew şeýle diýdi. Şahar mektepde okuyan ateneler köpçülük bilen üýüş gelýärler, şu umman gelirler gelmek diýerlerle ýöne şu mektepde şolaryň sany juda az boldy. Ýene-de bir zat öňkü ýyllarda soňky jaň nesillerinden soňra mektep okuwçylary raýatyda şu uçurumlar, ýani şu orta mektebi tamamlayan okuwçylar okuwdan boşadylýardy. Köse duruşuna şol ýegininden uçurum 2000 näsinji ýylyp ýazylan ýaş oglan gyzlardan bolýardy. Özlerim hemmesi bir göze gelýuli geýinen bir bayramçylyk, şadýarlyklar bilen gözüýärdi. Şu mektepleriň öňüne soňky jaň dawarasy geçirilenden soňra şol okuwçylaram goý bermediler, olary klasyna gelip okuwny dowam etmek talap edilipdir. Ýatlak geçdik. Öňkü ýyllarda mekteplerde okuwuň tamamlanýan güni, ýagny her ýylyň 25-nji maýyny geçirilýän soňky jaň dawarasyny adyndan 2 hepde galanyna taýýarlyk çäreleri başlanýardy. Onuň çägini mektepleriň daşyna ses gataldyjy enjamlar bilen saat goý berilip, soňky jaň dawarasyna ýerine ýetiriljek aýdymlaryň, tansylaryň repetisiýalary geçirilýärdi. Bu dawaradan bir gün öň, ýagny 24-nji maýda bolsa, mektepleriň daşy dürli şahardyr we beýleki bedegler bilen bedelýärdi. Şu ýyl ähli mekteplerde diýen ýaly şol taýýarlyk çäreleri we bedegi işleri geçirilmedi. 25-nji maýda Ýerden Berdimuhammedow bu dawara münasibetli Türkmenistanyň orta mektepleriniň uçurumlaryny, mugallimlaryny we ähli bilim işgärlerini gutluk hatyny ýollady. Türkmen prezidenti öz hatyny mehriban uçurumlarymyzyň durmuşyny ýatda galjak bu ajaýyp bayramyň gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň günü bilen gawat gelmegi onuň ähmiýetini hasda artdyrýar diýdi. Prezident soňky hepdelerde geçiren hökümet maslahatlaryny mekteplerde geçiriljek soňky jaň dawarasyna ýokary derejede taýýarlyk görülmelidigini belläp geçipdi. Muňa garamazdan mekteplerde şu ýylky soňky jaň dawarasynyň şowkunynyň pes bolmagy we onuň sebäpleri barada türkmen häkimetleri tarapyndan hiç zat aýdylmaýar. Yerli synçy we ýazgy Amanmurat Bugaýewiň aýtmagyna görä, bu arada mektep ýollaşçylary hem anyk bir zat aýtmakdan saklanýarlar. Mektep ýollaşçylaryndan sorasaň aýna bolly biz öňkü ýyllarda äkýar bolmasa da geçirdik. Bu goşa bayram Aşgabatyň önemlilendiği, ine şo bayramçylygda biziň okuw mektep okuwçylarymyz akşam ara bararlar. Şo ýerdäki bayramçylyga gatnaşarlar. Soňky jaň dawarasy şo ýerde dowam eder diýip bir baştan soňrak jogap berýärler. Gara öňkü ýyllardaky şatlyk şowkun bolmady şu. Geçen ýyl soňky jaň dawarasynyň öň ýanyna mektep ýollaşçylary we mugallimlary mektebi tamamlayan okuwçylaryň ene atalar bilen ýörüýte duşuk geçirip, olaryň öz çağalarynyň gapdalynda durup, olary gözegçilik etjekdigi barada ýörüýte dil haty alypdylar. Şonu ene atalar öz çağalarynyň soňky jaň dawarasyndan soň üýşmeleň edip, restoranlarda oturmajakdyklar barada hem söz beripdiler. Türkmenistanyň resmi media serişdelerine ýurtda her ýyl 100.000 töweregi oglan gyzyň orta mektebi tamamlayanlygy habar berilýär. Emma her ýyl ýokary okuw jaýlaryna kabul edilýänleriň sanynyň 10.000 hem ýetmeýänligi aýdylýar.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar ünneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Bayhan dowam etdirýän. Türkmen migrant söýgülsi ýyzyna dolanmasa özüni açjagyny aýdýar. Ýatlap geçsek Türkiýanyň Sakarya vilayatynyň Arifiye etrawynyň Morlu köý atly ýerine 20 aprelde agşam saat 18:30 töwereginde 20 ýaşyndaky DM atly Türkmenistanly bir gyz maşgalasyndaky oňuşuksuzluk sebäpli köprüden özüni aşak taşlap janyna kas etmäge synaşypdy. Häzir bolsa sosial mediada özüni taşlap giden söýgülsi ýyzyna dolanmasa janyna kas etjegini aýdyp boýnuny tanap geçirip düşen suratyny ýaýradan bir türkmen zähmet migrantynyň habary ýaýrady. Aýdylşyna görä söýgülsi ýanyna dolanmasa özüni açjakdygyny sosial mediýanyň üstü bilen ýaýradýan İstanbuldaky Türkmenistanly zähmet migrant Lewap vilayatynyň Serdarabad etrawynyň ýaşaýjysy TS. Onu taşlap gidenlige aýdylýan türkmen zenan bolsa Lewap vilayatynyň Farab etrawynyň ýaşaýjysy DS. Adynyň eferde tutulmalygyny isläp wakany Azatlyk radiosyna gurrun veren migrant oğlunyň bir hostlarynyň aýtmagyna görä, olar Türkmenistanda da köp wagtlap adagly ýaly halaşyp gezipdirler. Onuň aýtmagyna görä, ýöne ol gyz İstanbulda söýgülsi bilen bir salym ýaşaşandan soň bir pullar Türk raýatyna gawat gelýär we şoň bilen gatnaşyp gurup soňam türkmen oğluny taşlap gidýär. Ol öz janyna kas etmek bilen haýwat atýan TS atly Lewap vilayatynyň Serdarabad etrawynyň ýaşaýjysy bolan İstanbulda işleýän zähmet migrantynyň häzirlikçe hiç ýyly töwerlany kabul etmeýändigini belläp, eger söýen gyýdym ýyzyna dolanmasa özüme asarnyp, ähli dogan garnaşlaryna we tanış bilişlerine boýnu tanaply suratyny iýerýändigini aýdýar. Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan İstanbulda ýaşaýan Türkmenistanly aktivist Rozwayam ýanyna wagtlança ýaşan bir türkmen migrant zenanynyň ýagşylyga ýamanlyk edip gidendigini aýdýar. Meniň öýümde 6 aý töwereg ýaşan Lewap vilayatynyň Türkmenaga şäherinde ýazgyda duran we Serdarabad şäheriniň Çağaly we Ýerkinjekler mekdebinde işlen MA-nyň maňa edikiden eleriligi we maňa eden ýamanlyklary da bu da bir ýanky mysallaryň biri bolup bile. Özüniň durmuş şertlerini laşança ştada meniň bilen bir kwartira ýaşady. Ýaşan döwrü içerisinde ähli elimden gelen kömekleri de etdim. Ahyrynda bir gün öýlenden soň işden gelende seresem öýde bar bolan zatlary, goşlary alyp öýden kaçyp gözden ýitirim bolup gitdi. Yer gelende belläp geçdik. Türkiýanyň migrasiýa gullugundan alınan maglumaty görä 2016 we 2017 ýyllarda kanuny ýagdaýda hasaba alınan Türkmenistanly migrantlaryň sany 30 000 töwereginde. 2012 ýyldan bäri bolsa diňe 200 000 goloy köne pasport we vizasyz ýagdaýdaky türkmen migrantlary hasaba alınıpdyr. Sözümizi jemläp aýtsak, öz janyna kas etmek bilen haýwat atýan türkmen migrantynyň ýagdaýy barasynda degişli ýerlerden haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günlerigimizden dinleýärsiňiz. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg ýaranlygyň agdalar 25 maýda NATO'nun İslam döwleti ekstremist toporuna garşy halkara koalisiýasyna gatnaşmagy babatda alaşyga gelmelidir. Bu NATO'nun terrorizme garşy görüşe ıgrarly babatda güýçli syýasy asarat bolar diýip Stoltenberg Brüsselde 28 agdaly ýaranlygyň liderleriniň duşugynyň öňü sirasyny aýtdy. Bu duşuga Abasanyň prezidenti Donald Trump hem gatnaşýar. Emma muňa garamazdan Stoltenberg bu planyň NATO'nun Siriýede we Irakda İslam döwlet toporunyň we beýleki ekstremist toporlaryň garşysyna söwgeşmek roluny öz içine almaýanlygyny ýetdi. NATO'nun 28 agdasynyň hemmesi eýýam Abbasanyň ýolbaşçylygyna 68 döwletiň gatnaşmagyna döredilen we İslam döwlet toporuny derbi dağyn etmek maksat edilýän global koalisiýanyň agdalary bolup durýar. Emma NATO bir guramy hökmünde Abbasanyň basyşlaryna garamazdan häzirçenli bu görelle eýermän gelýärdi. Fransiýa, Germaniýa we Italiýaly agda döwletler aýdylmagyna görä ýaranlygyň gury ýer uruşlaryna çekilmeginden gaça durmak we Arap güýçleri bilen ara gatnaşyklaryny bozmak töwekkülligini uçuramalyk üçin bu çäre garşy çykyp geldiler. Donald Trump Abbasanyň prezidentligine kampaniýa geçirýän wagtyny
NATO'nun mevridini ötüren Goramy hökmünde tankid etdi we onun islamçy terrorçylardan abanayan wekime garşy durmagyň we gorunç wagtdaky borçnamalarynyň hötdesinden gelmeýändigini aýtdy. Emma aprel aýynda ýaranlygyň we ul derejeli Amerikan resmileriniň gaýta eden çağırşlaryndan soň olaryň harby çykdyjylaryny köpeldip NATO'nun terrorçylyga garşy missiýasyny gollamagy netijesinde Trump NATO'nun indiden eýlek könülşen därligini aýtdy. NATO'nun duşunyny esasy iki mesele. NATO'nun 28 agdatynyň ählisiniň ilalaşylan gorunç harazatlaryny çykarmagyny üpjün etmegine hemde Angliýanyň Manchester şäherine bolan partlamadan soň terrorçylyga garşy göreş meselelerine üns berilmegine garaşylýar. Duşukda NATO'nun Ýewropada terrorizme garşy göreşiň has gowy hereket planyny dözmek, yaranlygyň staplaryny ýürütüleşdirilen nokatlary öğretmek, terrora garşy operasiýalar boýunça utgaşdyrjylar bellemek boýunça alalaşyga gelinär. Şeýle-de Stoltenberg yaranlygyň howpsuzlygy üçin çykarılan harazatlar has deňeçer meçörlerde çekişmek, agda ýurtlaryň ýylla jem içer könümiň 2%-ni goranşa harçlamak baradaky borçnamalaryny gaýtadan tasdik edip Trump'ın ediyen talaplaryny ýerine ýetirjekdigini aýtdy. Abbasanyň döwlet sekretary Rex Tillerson 24 maýda Donald Trump'ın ýanwarda işe başlaly bar ediyen ilkinji daşary ýurt saparynyň çägine Brüssele uçup gelýän wagty uçaryň üstünde jurnalistlere prezidentiň NATO agdalarynyň jemi içer könümiň 2%-ni goranşa harçlamak bilen öz borçnamalaryny ýerine ýetirmek üçin dol tijenmegini isleýändigini aýtdy. Geçen ýyl NATO'nun goranş üçin harazatlaryny çekmekde diňe Birleşen Ştatlar, Britaniýa, Polşa, Estoniýa we Gresiýa öz borçnamalaryny ýerine ýetirdi. Latviýa, Litwa, Ruminiýa bolsa bu urdaky borçnamalaryny golay geldi. Washington NATO'nun harazatlarynyň 70% çembesini maliýeleşdirýär. Agda döwletleriň ählisi ýaranlygyň günnelik administrasiýa işleriniň hemde binalarynyň çykdyjylaryny paýlaşýar. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündelik bilen men Şaýmerdan oğlum rady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň merkezi ady ýurtlar bilen çäkleşýän sebäplerinde umuman türkmenler goýçun bolup ýaşaýar. Awgan türkmenleriniň belli bölegi Türkmenistandan bosa-bosluk edip Awganystana geçenden soňra Amy Derýanyň kinarynda ýerleşmegi makul görüpdir. Demirgazyk Awganystanyň Amy Derýanyň ýakasynda ýerleşen Gedi etrafynda bütünlei türkmen ýaşaýar. Türkmenleriň yer ýurduny Amy Derýa ýykyn edip ýylda alýar. Şeýdip ýüzlerçe maşgala üýjaýsyz alýar. Amy Derýanyň Awganystan tarap kinaryny berkitmek üçin Awgan hökümeti bolsa çäre görmeýär. Demirgazyk Awganystanyň Balx welaýatynyň Şordepe etrawynyň Islam Çunkar adly obasynda ýaşaýan Penjiňiň 10 hektary gola ýerini Amy Derýa ýudupdyr. Çağalar bilen başpenasy ýaşaýanlygyny Penji aýtdy. Öz ýerini derýa aldyran adamlara Awgan hökümeti kömek etse dip ol umyt bildirdi. Menim manam karyp bir 10 ýyl ýerme derýa aldy, derýa manynda göçürjek bolup hökümet boljak bolsa men mana elmem çolak, aýagymam çolak bir maňa kömek etsin, derýaň bir aňrak derýän çaresini etsin, maňa bir ýerden höwlü görkezsin, manan baş bir maýdoglanym ba. Awganystanda yol ogurunda yerleştirilen mineler insanlara ziyan yetirmegini dowam etdirýär. Awganystanda günde 10 tuwerek adamyň mine partlamagy netijesinde maýyp müjrip bolýanlygyny halkara insanperwer guramalar ma'lum edýär. Penjiňiň hem eferlikde el aýagy maýyp bolupdyr. Goňşularynyň hem yer ýurduny Amy Derýanyň ýykyn edip alanlygyny Penji bildirdi. 50 ýyl ýerine giden adamam ba hem taýlam manam hem ýekemen kinal goýanýak hem taýlam kylap dolmama alboty ýygyn manam alboty men ode kançyk geldim alboty emmezine alboty dene bir çetden meni götürdi men eskertim sonda meni götürdi anşa hökümetin hyzmatynda boldum da 6 ýyl bolandyr. Yerli ilatyň aýtmagyna görä Türkmenistanyň gämileri Amy Derýanyň Awganystan tarap kinaryndan geçýär. Olam tolqa edip derýanyň opdurmagyna sebäp bolýar. Islam Çunkar adly obanyň arçyny çary karýanyň aýdyşyça 3 kilometr töweregi Awgan topragyny Amy Derýa akymyny üýtgedip Türkmenistana tarap geçiripdir. Türkmenistandan bizler köp kynçylyklar görýär. Derýa Awganystanyň alyp bäri gelýär. 3 kilo ýol aldy bäri Awganystan bilen häzir ekwatoriň ýerine daraxtlaryny alyp du häzir meni görüp oturdyňyz. Türkmenistan şol lötgelere kişiler geçýär, öýle beýle. Derýa alan jaýdan dola bärden siýimtikýär. Bizler aňyr geçirip namal we kara goýanýak. Türkmenistanyň siýimtikýärde alyny gaýtaryp Awganystanyň toprağyna özüne döndürip gidip oturýar.
Awgan toprağının qorağı üçün alada etmeni çara qarya Awgan hökümetinden soraýar. Awganistanyň hakimlerinden haýyş etýär, gelte görse bilen toprağımyzda Türkmenistan almasy. Billerinde mana oturuşymyz biller İslam öwliýa obasy, bizde Türkmenistan bilen hem serhet bolýar. Däle bundan böyle çäkleşýär, terat bolýar. Bizleriň Özbegistanam, Türkmenistanam biz tarapyň ýurduna derýa gelip alsa, olar Özbegistanam aldy, Türkmenistanam aldy. Bizlere beren ýok, bizlere mal bakara goýan ýok. Şonda döwletden haýyş etýär, bizler mantykamyzda Özbegistan ýa Türkmenistan almasa diýär. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.